Assalamu alaikum hormat adamlar. Garaşdayız. Baqy tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Gepleşmediň başynda hormatly prezidentimiň adyna gelen gutlawlar bilen tanışdýas. Ilkinji tanıştyrjak gutlawymyzda şeýle diýilýär. Onuň arhidereti Türkmenistanyň prezidenti Jenab Serdar Berdimuhammedow. Gadarly doganym. Siziň arhideretiňizde mukaddes Orada bayramy münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Hem de bu bayramçılık münasibetli mehirli gutlawlaryňyz üçin hoşçalygymy beýan edýän. Türkiýe Respublikasynyň adynyň wagt öz adymdan size berk jan saglyk hem de bagtyarlyk, doganlyk türkmen halkyna bolsa rowaçlyk we awadançylyk ardyp edýän. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiýe Respublikasynyň prezidenti. Bu gutlawda şeýle diýilýär. Onuň arhidereti Türkmenistanyň prezidenti Jenab Serdar Berdimuhammedow. Hormatly Serdar Gurbangulyewicz. Qırgızstanyň halkynyň adynyň hem de hut öz adymdan sizi rehimdarly we ruhy peklik alamatlandyrýan hem de adamzady agdybirlik we parahatçylyga çagyrýan mukaddes Orada bayramy bilen tüýsürekden gutlaýan. Goý bu mukaddes gününe biziň ähli haýyr doga dileklerimiz kabul bolsun. Qırgız Respublikasynyň hem de Türkmenistanyň halklarynyň arasyndaky doganlyk, agdybirlik we alalaşyk gatnaşyklarynyň strategik hyzmatlaşygyň şäklerini mundan beýlegem ýetgiderli ösdüriljekdigine berk inanýan. Hormatly Serdar Gurbangulyewicz. Size berk jan saglyk hem de döwlet işiňizde üstünlikleri, doganlyk türkmen halkyna bolsa parahatçylyk, rowaçlyk we awadançylyk ardyp edýän. Hormatlamak bilen Sadyr Japarow, Qırgız Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň arhidereti Türkmenistanyň prezidenti doganym Serdar Berdimuhammedow. Mukaddes Orada bayramy münasibetli siziň arhideretiňizde tüýsürekden gutlawlarym we iň gowy arzuwlarym iýermäge şatdyryn. Gudraty güýçli Allah Tagaladan siziň arhideretiňizde berk jan saglyk we bagtyarlyk, doganlyk türkmen halkyna hem de tutuş musulman ümmatyna bolsa awadançylyk, parahatçylyk we durnuklyk geçilmegin dilek edýän. Siziň arhideretiňizde belin sarpa goýan mardaky inandyrmalarym kabul ediň. Siziň doganyňyz iki mukaddesliň hyzmatkary Salman bin Abdulaziz Al Saud, Saud Arabistanyň paçasy. Bu tawda şeýle diýilýär. Onuň arhidereti Türkmenistanyň prezidenti Jenab Serdar Berdimuhammedow. Owganystanyň halkynyň adyndan siziň arhideretiňiz hem de Türkmenistanyň dostlukly we doganlyk halkyny mukaddes Orada bayramy münasibetli tüýsürekden gutlamaga şatdyryn. Beýik Allah Tagaladan ähli doga dileklerimizi kabul etmegini hem de musulman ümmatyna agdybirlik we awadançylyk etjilmegini dilek edýän. Siziň arhideretiňizde berk jan saglyk we üstünlikleri, Türkmenistanyň dostlukly hem de doganlyk halkyna bolsa bagtyarlyk we mundan beýlegem rowaçlyk ardyp edýän. Alhaç Molla Muhammed Hasan Ahund, Owganystanyň hökümetiniň başlygy. Şuun yurdumyzyň ähli ýerlerinde şol sana paýtagtymyzda aýlaryň ýagşysy hasaplanýan mübarek Ramazan aýynyň tamamlanmagynyň hormatyna bayram namazy gollaýar. Milli sene namamyzda Orada bayram hökmünde möhüm orny ýerleýän bu sene halkymyzyň müň ýyllyklyrdan göz başlaýan asylly ýörgeleri we ýagşy desturlar ygrarlygyny aňladýan. Yurdumyzyň baş şäheriniň gödül künjekleriniň birine ýerleşýän Hezreti Ömer meçidinde Orada bayramynyň hormatyna okulan bayram namazy mehriban halkymyz üçin ähmiýetli bolan destur şäherlerden ötkoşdy. Ertegerlen raýatlarymyz meçitlere ýygnanyp, beýrek hoş niyetli arzuwlar aýtdylar, hem de mübarek Orada bayramy bilen beýrek gutladylar. Şeýle-de Ramazan aýyna berja edilen amallaryň, berilen agdaşar sadakalaryň hem de doga dilekleriň kabul bolmagy dilek edildi. Hezreti Ömer meçidinde bayram namazy başlamadan öňürtü, oňa gelen adamlar meçitde goýulan mukaddesliklere taqdim etdiler. Munyň özi ýurdumyzda asylly ýörelge öwrülen däp desturlara aýratyn gadyr goýulýanynyň nowatdaky beýany öwrüli. Şeýle-de Türkmenistanyň müftisi bayram namazynyň öňü sirasyna mehriban arkadamyzyň ömrümiň manysy atly kitabyna dini däp desturlarymyzy, ananç ygtykatlarymyzy beýan edýän bölümleriň bardygyny bellidi. Hem de bayram namazyna gatnaşjylara hormatly Hajar Kadamynyň bu täze kitabyndan paýhatly jümleleri okap berdi. Edi cemaat hormatly arkadamynyň halkymyza bir peşkesi bar. Halkymyza peşkesi munyň özi şu hormatly arkadamynyň ömrümiň manysy kitap cemaat. Esasy şu kitabyň içinde türkmençiligimiz
Bizim dini, däpde sorularımız vardı da. Gatkan etjer. Hormatly adamlar, arkadaşımızın şu kitabına din meselelerimiz, itikat meselesi, şu hemmet bardır. Kadimete nazar dip alınyan bölümüne mene bağıma gurunları, mene bağıvanın talimatları. Hoca Ahmet Yasawa varada yeni talimatları, Necmettin Kubra, Behavuddin Nakşibendi'nin gurunları. Bunun için yende Mukaddes Mekke Medine ziyaret geçen yerine hac pardı hakkında gidiyor. Hac pardının näil wajipli, näil ziyaret ediler. Hac pardı näil berza ediler. Hac pardının bağlantılı yine de içinde geçenler. Allah'ın yardımı ve rahmeti dine ağzıyeliktedir diyor. Arkadağımız bir yerde bir Müslümanın, her bir Türkmenin ağzıyelik her bir zattan üstün tutmalıdığını bir yerlerde görkediyor. Ağzıyelik edi cemaat bunun özü berekettir. Devlet tügünü asla yağıttan çıkarmalılar. Hormatly adamlar, arkadaşımızın şu kitabına din meselelerimiz, itikat meselesi, şu hemmet bardır. Şu kitabın özü umuman alanda Türkmençiliğimiz içine dinimiz bilelikte halkımıza esasında yaşlarımıza şu gurunları düşünürmek için Türkmençilik yörelerimizi, Türkmençilik däpde sorularımızı bir devam etmek için hormatly arkadaşımız halkımıza şu kitabı peşkeş edenler. Şeýle-de paýtagtymyň beýleki meçitlerine, welaýatlerde bayram namazy münasibetli geçirilen şäherlerde Gahrman arkadaşymyň ömrümiň manysy adly kitabyndan dini we dünýäwi düşünjeler baradaky maglumatlar okuldy. Munyň özü tutuş islam dünýäsinde bolýaly, halkymyň durmuşynda möhüm orny eýleýän gudratly orada bayramna aýratyn gadyr goýulýanyň, on goramaşylykly geçirilmegine himme taraplaryň tagalla edilýäniň nowataky beýanyna urly. Bu kitapda halkymyň döredän tutuş adamlar üçin nusga bolup durýan ahlak kadalary, ruhy gymmatlyklary, islam dininiň aýratyny baradaky aň düşünjeleri, halallyga, dogurçullyga, taqat ibadata bolan äger türlü gyzyklanmalary baradaky pikirler adam aňyny oňyn täsirini ýetirýär. Müň ýyllaklaryň dowamynda toplanan durmuş tejribesini görkezýäli milli ýörelgiler tutuş adamlar üçin ähmetli gymmatlyklar, şol sany orada bayramynyň hormatyna gurulýan disipli tutumlar halkymyň agzybirligini, jewitligini pogtalanýar. Şunda türkmen halkynyň dini hemde dünýäwi ýörelgileri bolan gatnaşygy öz beýany tapýar. Däpde sorularymyz ýol ýürürgän hakynda söhbetçän bu kitabyny Hajar Kadamyl öz halkynyň inanjyny, arzu isleglerini ähli zatdan belenti tutýan insan hökmüne, öz halkynyň Guran döwletine başdan bolan adam hökmüne ýazypdyr. Bizim halkymyň uzak taryhynyň dowamyna hakyky adam, hakyky söýen insany bolmagyň kämil ýoluny döredip gelipdir. Hajar Kadamylyň görnekli taryhy filosofiki eseri Berkara döwletiň täze eýýamynyň galkynjy döwründe halkymyz üçin belent maksatlary ýetmeň uğruna ruhy dayanç hemde şamçyra bolup kalmady eder. Bu kitap ýurdumynyň ötüşiniň täze tapgyryna Berkara döwletiň täze eýýamynyň galkynjy döwründe arka dagly serdarmyň başlanmagyna geljek 30 ýyl üçin kefitlenen belent maksatlary ýetmekde halkymyza ruhy gollaw berer. Sonra meçide ýagnanan raýatlarymyz agzybirlikde bayram namazyna durdular. Onu okulan ayet töwürleriň üstü bilen mehriban watanymyzyň awadançylygy, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň öpçün edilmegi bilen baglanşykly dileglere aýratyn ähmet berildi. Bu görnüşler halkymyzyň ruhy täminlige, insanperwer ýörelgelere hemde ýurdumyzda asly işleriň rowaj bolmagyna agrarlygyny aňlatdy. Bellenşýäli Berkara döwletiň täze eýýamynyň galkynjy döwrüne ata-babalarymyzyň ýol ýörelgelerini, asly däpde suwlaryny ýagşy edim gylymlaryny berza etmeklige giň ýol açyldy. Munyň aýdyň masalyny meçitlere ýagnanan mehellläniň masalyna da göz ýetirmek boldy. Bayram namazyna ýylyşlemiz uly hurmatlik bolup köpçüliklen geldiler. Paýtagtymyz Aşgabatyň Hedreti Omar meçidi, Ertuğrul Gazy meçidi, Gapçak owasyna ýerleşýän Türkmenistanyň baş meçidi, Göktepe meçidi we beýleki meçitler has köp adamly boldy. Meçitlere gelýän adamlaryň köplügi türkmen halkynyň ata-baba ýol ýörelgelerini hemişe ıgrarlydyklaryny aýdyn görkezýär. Hormatly prezidentimiň başdanlygyna Berkara döwletiň täze eýýamynyň galkynjy döwrüne amala asyrlayan ýurt bähwetli tutumly işler ýylyşlemede bu sanarýar. Döwlet başlamynyň tagallalary bilen ata-babalarymyň ýol ýörelgeleri, edim gylymlarymyz, däp desturlarymyz münasip derejede dowam etdirilýär.
Yurdumyzda gazanylýan üstünlikler ykdysady kuwwatlarymyz döwlet başlamy tarapyndan anyp barýan tutumly işler raýatlarda gowunç duýgularyny öredýär. Hut şonuň üçinem iýleşlemiz orada aýyny eden tagat awatlarynyň, namada oradalarynyň, doga dilegleriniň kabul bolmagyny, ýurdumyzda amala aşyrylýan tutumly işleriň hasa rowaşlanmagyny arzulap, beýik bir waryň diräkine şükranylyga gelýär. Hormatly arka dagly serdarymyň orada bayram münasibetli gararsyz hemişeli bir tarap Türkmenistanyň halkyna iýiren gutlugyna da mübarek orada aýyna sahabatly günlerine beren agdaşar sadakalaryňa merdanyň halkymyň agdyberlik hemde awadançylygy, dünýäde awraý barha belende galýan gararsyz watanymyzyň berkararlygy hemde rowaşlygy üçin eden doga dileglerine gudraty güýçli beýik bir waryň diräkine kabul bolsun diýilen buýsançly sözler bar. İki rekat bayram namazynyň soňra bir ýerde mukaddes orada bayramynyň ulus ilimide mübarek bolmagy, hormatly arka dagly serdarymyň hemde Hajar Kadamynyň başdanlygyna ýurdumyň mundan meýlekde gullap etmegi, döwlet başdanlygynyň ata watanymyzy gulletmekde amala aşyrýan tutumly işleriniň rowaş bolmagy beýik bir wardan dilek edildi. Ey Allah'ım, tarihte beýik döwletler onu ata walyň ahlakyny ulanýet. Bize miras kalan öz boluşly däpde surlarymyza türkmençilik ýörelinde eýrip mukaddes İslam dinini uly sarpa goýup halkymyzyň dini adatlaryny bir kemsiz berja etmekler üçin ähli mümkinçilikleri döredýän garasyz hemde baky bir tarap Türkmenistan döwletiniň berent mertebeli prezidenti, hormatly arkadaş serdarymyz, hemde ýaşlykda bütün halkymyzyň sowul oturan Türkmenistanyň gahrmany, hormatly ýaşlymyz, hormatly Hajar arkadaşymyň janlary sag başlarydyk ömürler uzak bolup, özüň bilen hemişe görünmez, eladan beterden, howpdan, hatardan aman saklap, iýilikde alyp barýan işlerini rowaj eýle. Ey Allah'ım, berkarar döwletim, täze iýan kalkynç döwrüň, halkyň arkadaly zamanaty ýylynyň bu märek orada bayram gününde paýtagtymyzdaky hormat Hajar Kadabyny gordurup beren Hezret Ömer mescidinde iýseler ýaşlarymyzyň hemde halkynyň gatnaşmaklaryna bu okulayan ayet dualarını hasıl bolan sahipler baş ededik. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sağlam. İlimiz, yurdumuz, vatanımız için sırın zamı bidaden şehitlerdir gerçeklerin, âlerin, pirlerin, ulemaların, ehli Muhammed ümmetinin. Her Türkmen mukaddes ağzının ümidar olanların, hususan hormatlı Hajar arkadaşının kıblası, özün malum ömrünü, merdan halkında hem de mehruanatının bahseden, iýseler ýaşlymyz, berdim Hamid oğlu Mälikul ağamyzyň ruhlaryny baş ededik. Goý olaryň ýatanlar ýaty, zaýlary cennet, ruhlary şad bolup, imanlarda hemra bolsun. Ey Allah'ım, ýalkanmagyň, insanperwerligiň, agzybirligiň, mukaddes Ramazan aýyny seň rahmetinden umidgar bolup, günnüler az beklep, geceleri tarawa namazlaryny kılıp, bugün bolsa ýurdun ähli künjegini bayram namaz kılmak için ey Allah'ım senin öýüň bedap oturan ähli iýleşlerimizin Ramazan şerifte agzybirlikde tutan oradalarını, cevizlikde kılan tarawa namazlaryny, jomartlyk bilen beren sadakalaryny, ihlas bilen çykan hatmy şeriflerini, hemde gollaryny galyp edip ähli dua dilerlerini öz fadly kereminden, öz kerim dergahynda kabul eyle. Ey Allah, bu diyarımızda halkymyzyň agzybirlikde, jewizlikde hemde begenip kılýan orada bayram namazlaryny, ýylgyň agzybirligi, ýurdun parahatlygy, döwletiň hasy gullatmasy, hormatly arkadaşly serdarymyzyň hemde Hajar arkadaşyň belet başlar aman bolup, iýilik gaýta alyp barýan işlerini rowaş almak üçin edilen ähli dua dilerleri öz kerim dergahynda kabul eyle. Ey Allah'ım, hormatly prezidentimizin sahavatly fermanyndan bu diyarymyzda toýlanýan orada bayramy hemmämiz üçin gutly märek bolsun. Geljekki mübarek ýyllarda hormatly arkadaş serdarymyz hem Hajar Kadabynyň saýasynda bütün halkymyz şular ýaly agzybirlikde, jewizlikde toýlamak, gutlaşmak nesip eýlep, goý hemişe iýilmi asydy ýurdun parahat bolup, ýyllarymyz bereketli, saçaklar artgally hem de döwletliyle. Ve qurrab enzilni munzala mubarak ve ente hayrul munzilin. Amin ya rabbal alamin. Türkmenhany Döwlet Birleşiginiň Balkan welaýatynyň bereket etrafyndaky çeper halçylyk ýarkanasynyň öz işini ussat gelňeýleri halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň ruhuny münasip zähmet üstünliklerini gadanmagy başarýarlar.
Türkmen halalarına döwrüp uşgun berip, gadimden galan nuskolordy keltmekde. Täze nagşlar we göller döretmeň usat gadaplanýan bereketli halçylar şu günler ýokary hilli halalar dokap, içerki we daşarky bazarlarda yerleşdirmekde ýokary netijeler gadanýalar. Mehrem imamlarymyzyň nurany gelin gyldarymyzyň çeksiz ihlas zekini bi meşhur buýsunjy bilen taýsy synwat derejesine götürilen türkmen haly önümlerini baky könülmezlik bagty ýazylypdyr. Hormat prezidentimiň belleşi ýaly türkmen milli halçylyk synwaty UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdildi. Bajaýyp synwat ösüp gelýän nesillerimizi terbiýelemekde, gadymy senedimizi ösdürmekde münasip orna eleýär. Şoňa halarymyzy täze göllördir nagşlar bilen baýlaşdyrmak, yerli we daşary ýurtda aljylaryň isleýlerini dolu kanagatlandyrmak boýunça işlerem dowam etdirler. Şu aýdyň hakykaty Türkmen haly döwlet birleşiginiň Bereket şäherindäki çeper halçylyk ýarhanasynda okulýan nepis halylar synlanyňda da nagyt göz ýetirýärsiň. Birleşigiň ugrduş kärhanlarynyň arasynda hemişe on hatarda bolmagy başarýan bu kärhanada insan eli bilen döredilen gözellikleriň iň kämil hökmünü, bütün dünýä ikrarnamasyna eýe bolan Türkmen halçynyň şan şöhratyny hasam belinde götürmekde nusxa alarlyk işler bitirilýär. Bu ýerde dokulýan haly önümleriniň ählisi ýokary hilili bilen tapawutlanyp, içerki we daşarky bazarlarda ul islegini peýdalanýar. Bu döwrüp kärhana boýunça halkyň arkadaly zamana stiliniň maşynyň märi ýokary hilli haly önümlerini dokumaklyň bellenlen meýilnamasy dol ýerine ýetirilip, geçen ýylyň degişi döwrüne garanyňda epesi ösüş kazanly. Hormat prezidentimiň özleri hakda edýän taýsy aladalaryndan ruhlanan kärhananyň çepereli gelin gyllary halkyň arkadaly zamana stiliniň her bir iş günlerini, zähmet üstünlüklerini beslemek ugruna hasam gaýratly zähmet çekýärler. Milli kymmatlyklarymy miras galan nusgaly künärleri geljek nesillere öwretmek we halipa şägirdlik ýoluny dowam etdirmekligi ýurdumyzda ul ünsärliýär. Munyň özi 5000 ýyllyk taryhy bolan halkymyzyň dürli döwürlerdäki ýaşaýyş durmuş derejesini öwrenmäge mümkinçilik berýär. Wagtda keçdeleriň, örlen alajalaryň öz ähmiýetini ýitirmän gelýän beýleki ilişleriniň önümleri belenmäge değişdiler. Daşowlu welaýatynyň Gowada etrawynyň zähmet sörgelin gyllary alaja işmeň we alajadan dürli görnüşli bedek önümleriniň ençemesini taýýarlamak ötesinden gelýärler. Alaja türkmen zinanlarynyň ajaýyp synwatdyr. Ol gadimden märi türkmen milli medeniýetiniň il işlerine gözellik berip, şu ajaýyp zamanamyzda üstün derejede dowam etdirilýär. Bu ýerde alajanyň dürli görnüşleri taýýarlanyp, bedek önümlerini we milli libaslary tikmekde peýdalanýar. Bu ýerde esasanam ýönüköy, goşmy, gyýakly, basmy, çydykly ýaly alajanyň görnüşleri işilýär. Daşowulda çeper eli gelin gyýlar milli diýiplerimizi şu günki aýratynlyklar bilen baglanşdyryp, dürli görnüşli alajalaryň nusgalyk görnüşlerini taýýarlamak hötdesinden gelýärler. Halkyň arkadaly zamana sylyna da gelin gyýlar türkmen milli alajalaryny ýokary derejede öndürmekde netijeli işleýärler. Bu orada halipa şägirdlik ýoluny aýratyn ünsärliýändigini bellälikdir. Munyň özi bu gadymy hünäriň muşdoklarynyň azdaligine şaýatlyk edýär. Hormat prezidentimiň ýurdumyzda orta we kiçik telekeçilik ösdürmäge, telekeçiler üçin ähli şertler bir kimse dördüp bermäge giň ýol açýar. Munyň özi bugün Daşowlu welaýatynyň owalaryna dur şäherlerine ardaly tikinçilik we il işlerini münasip dowam etdirýän elleri hünärli gelin gyýlaryň milli buýsunjyny, öz kesipkärine bolan söýgüsini ýene bir gedek artdyrýar. Alaja örmek, milli libaslary tikmek bilen meşgul bolýan hususy telekeçiler halkymyzda gadimden gelýän halipa şägirdlik ýoluny dowam etdirip, öz hünärlerini ýaşlara da öwredýärler. Şeýlelikde imamlarymyzdan dowam edip gelýän bu gadymy we müdümi käri nesile geçip dowam bolýar. Eller hünär usat gelin gyýlar ýurdumyzda hususy telekeçilik işini ösdürmekle ödürdülen giň şertler üçin hormat prezidentimize alkyş döwürlerini aýdýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň halkyň arkadaly zamana sylyny hormat prezidentimiň taýsy taýlary netijesinde daşky urşawy ýurdumyzyň owadan tebigatyny goramak, watanymyzyň ekologik awadançylygyny üpçün etmek babatda giň urumly işler amal aşyrylýar. Täsin keşfi gözellikler bilen gören haýrana goýan tebigi meseleleri ilmi taýdan öwrenmäge, ösümlik we haýwanat dünýäsyny baýlaşdyrmaga gönükdirilen işlerem ul üstünlikleri beslenýär. Diýarymyzyň tebigi gözelliklerini gorap saklamak, asyl nuskasyny geljek nesillerimize ýetirmek bolsa, her bir türkmenistanlynyň mukaddes borjydyr. Gözel tebigatymyzyň täsinlikleri baý owadan künjüklaryny gorap saklamakda diýarymyzyň günnäwir sebitine ýerleşýän döwlet gorukhanylaryna netijeli işler alınıp barlýar.
Eýleýän meýdan 34.600 hektara barabar bolan Repetek Döwlet Biosfera Gowrakhanasy ýurdumyza ilkinji dördülen gowrakhanalylaryň biri bolup, sähralyk reliefiniň aýratynlygy, özboşluk hemde özüne çekijiligi bilen tapawutlanýar. Gowrakhanyň işgärleriniň baş maksady garawmyň jümüşindäki sähra landşaftyny öwrenmekden, ösümlik we haýwanat dünýäsini gorap saklamakdan, hemde dikeltmekden ibaratdyr. Gowrakhana Günnogor garawmyň merkezinde Türkmenabad şäherinden 70 kilometr günorta günmatarda ýerleşendir. Ençeme ýyllaryň dowamyny alınıp barılan ılımy barlyklar netijesinde gowrakhanyň çäklerini süýdemdirjileriň 29-sy, goşlaryň 202-si, süýrenjileriň 22-si, oňurgasylaryň 1343 görnüşiniň şeýle ösümlikleriň 32 maşgylasyny değişli, 120 görnüşiniň duş gelýänligi anyklandy. Gowrakhanadaky haýwanat faunasynyň 20 görnüşi Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna, şolaryň içinden hem 5-ti halkara derejede Gyzyl kitaba ýerdilenler. Şol sany gowrakhanada ýurdumyzyň Gyzyl kitabyna girdilen guşlaryň 13 görnüşi hasaba alındy. Soňky ýyllarda gowrakhanyň işgärleriniň alyp barýan irginsiz işler netijesinde ýitip ýok bolma howp awanýan guşlaryň adaty sıçançy, bürgüt, ýylançy gargy, gajar, sähra göwenegi, togdary, gyzylbaş, bezeltik, huwy, çöl serçesi ýaly görnüşleriniň sany epesde artdyrmak başardy. Gowrakhanada esasan yerli ösümlikler agdaklyk edip, olaryň aglabasy enjemik häsiýetli, başga ýerde duş gelmeýän ösümliklerdir. Repetekde duş gelýän ösümlikleriň köpüsiniň dermanlyk häsiýetine ýedigi bellälikli ýagdaýdyr. Ilymy barlalar netijesinde Repetek Döwlet Biosfera Gowrakhanasynyň şäklerini Gahrman Arkadamyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ilim ensiklopediyk kitaplaryna beýan edilýän dermanlyk ösümlikleriň ençemesiniň ösýänligi anyklandy. Özboşly sähralyk tebigaty bolan bu gowrakhana ýylyň islenlik pasyna da täsirlikleri tebigatyň gözellüklerine baý bolup görüni haýrana goýýar. Çöl sähra landşaftynyň gurulşy boýunça diýip tapawutlanýan Repetek Döwlet Biosfera Gowrakhanasynyň düzümine ýerýän ýeraji tebigi şäkli gowrakhanasy özüniň täsirlikleri owadan keşfi haýwanat dünýäsiniň baýlygy bilen, alaýda bu ýerde duş gelýän guşlaryň köp türlügi bilen tapawutlanýar. Şäkli gowrakhana 30.000 hektara barabar bolup, şonuň 90.000 metr meýdanyny dürli gowrumdäki akar suwly kölleriň bir näçesi eýleýär. Iýmitlik ýokumynyň kän bolmagy çäkli gowrakhanada guşlaryň oňoýly şertlerde köpelmegini ul mümkinçilikler edýär. Ýeraji çäkli gowrakhanasyny degişli akar suwly köllerde balyklaryň 10 mire golay görnüşiniň duş gelýänligi, balyklaryň tebigi ýollar bilen köpelmegini ören uly amatlyklaryň bardygan bellälikdir. Ýeraji köllüne suw ösümlikleriniň mençeme görnüşleri bolup, suw faunasynyň iýmitlik düzüminiň belli bir bölegini düzýär. Şuun Gahrman Arkadamyzy Gurbanguly Berdimuhammedow Altyjaklar bilen bilelikde ýurdumyzda giňden bellenýän Urady bayramynyň sähär çaglaryny paýtagtymyzda geçen ýylyň sentýabr aýyna açylan Sewitde deň taý bolmadyk. Aşgabat Sewda we Din Jalş işgörlük merkezine geldi. Gahrman Arkadamyz Muqaddes Ramazan aýynyň tamamlanmagy bilen Urady bayramynyň hormatyna eglan edilen dinç gününe agtyjaklary bilen Sewitde deň taý bolmadyk. Aşgabat Sewda we Din Jalş merkeziniň dükanlaryna aýlanyp, bir ýerde tügda etmek hemde çağlar bilen wagtyny gyzykly we peýdaly geçirmek üçin döredilen ýokary derejeli mümkinçilikleriň häzirki derejesi bilen tanışdy. Milli binagarlygyň ajaýyp däplerini hemde dünýä şäheroljuk meýillerini özüne jemleýän bir deskanyň ata watanymyzyň muqaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayram münasibetli ulanylmagy berilmegi, ýurdumyzyň ehli gurlar şol sanyna tügda we hyzmatlar ulgan boýunça öz üçin täze derejesine çykanyny görkezdi. Bir ýerde uly häzirki zaman din çalyş we güýmenje bölüm ýerleşýär. Onuň düzümine körpeler hemde uly ýaşyl çağlar üçin oýun zology girýär. Attraksionlaryň we oýun awtomatlarynyň üren köptürlügi haýran galdyrýar. Merkeze gelen çağlar olary uly hügüz şatlyk bilen oýnaýarlar. Toplumda oýunlar ulgamyndaky üren gyzykly hemde özüne çekiji täze enjamlar goýulypdyr. Olaryň häzirki zamanyň täzeçil usullary sanly gomarkaly durundyrylmagy, çağlaryň bolşýaly uly ýaşy adamlaryň hem ünsini özüne çekýär. Häzirki zaman almanyň we durmuş tejribesiniň görkezýäli, häzirki zamanyň öten tejribesi esasynda hereket edýän güýmenji merkeziniň her bir enjamy çağlaryň ukyplaryny we aň düşünjelerini ösürmekde ähmiýetli gataplanýar. Munyň özi ýurdumyzda ödip gelýän ýaş nesilleriň okumaklary, taýdaşykly öziş üçin we şadyan din jalmaklary oruna döwlet derejesinde alada edilýänliginiň aýdyň beýanydyr. Bu görnüşler Bagtyar çağlagyň ýurt hökümine karar edilen Türkmenistanyna körpe nesilleriň taýdaşykly ösüşiniň üpçün edilmegi,
Olaryň wagtlaryny şadyan hemde peýdaly geçirmekler üçin berүү şertlerin düredilmegi bilen baglanyşly meseleleri döwlet derejesinde aýratyn ähmiýet berilýänini görkezýär. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzda ilatyň köpügürli isteklerini kanagatlandyrmak, ýaşaýyş durmuş üçin amatly şertler düretmek, onuň hil derejesini ýokarlandyrmak, şol sanyna öýüp gelýän ýaş nesiller üçin zerur tagallar etmek, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna amala aşyrýan döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň birine gülli. Mehriban arkadagymyz toplumyň çağılar üçin ýetlenilen tögdä bölümlerine aýlanyp, agtajaklaryny dürli görnüşli sowgatlar satyn aldy. Görünüşýäli bir ýerde arzylar we işgärler üçin ähli şertler döredilen. Tölek nagd we nagd däl usuly banyk plastik kartlar arkaly amal aşyrýar. Dukanlarda haritlaryň, şol sanyna günnelik istek bildirilýän haritlaryň, sowgatlyk öňümleriň giň görünüşe edilenýär. Bu alyjylaryň barha artýan isteklerini kanagatlandyrmakda aýratyn möhümdir. Dukanlaryň bizik aýratynlyklar barada aýdylany bolsa, onu milli ýörelgelere möhüm ähmiýet berilipdir. Bu bolsa her bir dukanyň biziginiň öýe bolşy sözgüde eýdigini görkezýär we özüne çekijiligini has artdyrýar. Soňra mehriban arkadagymyz agtajaklary bilen birlikde toplumyň çaýhanasyna geldi. Bu ýerde garbanmak hemde günortaňlyk we agşamlyk naharyny edinmek üçin ürendirli görnüşli şertler bar. Bu ýerde gahrman arkadagymyz çaý başynda agtajaklarynyň okuwlary, olaryň öwrenýän hünerlerinden gyzyklandy. Tüýjin ygmatlar bilen çaý içýän çağılar, okoýuşlary, aýratyn höwüz edýän ogullary barada atalaryna uly şatlyk bilen gürrüň berdiler. Gahrman arkadagymyz agtyklarynyň jogaplarynyň hoşal bolup, olaryň gyzyklanmalaryna, höwüslerine gowany. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, halkymyzyň asyrlaryň dowamyny döreden we dünýä nusgalyk mihmansörlük däpleri täze ajaýyp öwüşgüne eýe bolup, hyzmat ediş we tögdä ulgamynaky häzirki zaman innovasiýalaryny özüne jemleýär. Sebitde diňi taý bolmadyk tögdä din jalş we işewirlik merkezine ýokary şertleriň, ähli zerur mümkinçilikleriň döredilmegi, döwlet adam çynlerden çygary baş ýörelge edinýän siýasatyň arawaşlyklary beslenýänini görkezýär. Soňra mehriban arkadagymyz merkezi hüdürlenýän hyzmatlar üçin minnetdarlyk bildirip, agtajaklary bilen bir ýerden ugrady. Hormat ablaryň bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 2-nji maýda saat 20-den 3-nji maýda saat 20-nji boljak wagt barada Türkmenistanyň hawa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup askim ýagyş ýagar. Demirad kulmatardan týyly sekundy 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijesine 11-16 gradus, gündüzüne 19-24 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 13-18 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup ýagyş ýagar, ýyllaryň şakma mümkin. Demirad kulmatardan týyly sekundy 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijesine 12-17 gradus, gündüzüne 19-24 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup ýagyş ýagar, ýyllaryň şakma mümkin. Demirad kulmatardan týyly sekundy 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijesine 12-17 gradus, gündüzüne 19-24 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup ýagyş ýagar, ýyllaryň şakma mümkin. Demirad kulmatardan týyly sekundy 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijesine 13-18 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýl bolar. Daşowda welaýatyny ötkäp durýan bulut hawa bolup ýagyş ýagar, ýyllaryň şakma mümkin. Demirad kulmatardan týyly sekundy 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijesine 11-16 gradus, gündüzüne 18-23 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulut hawa bolup ýagyş ýagar, ýyllaryň şakma mümkin. Demirad kulmatardan týyly sekundy 8-11 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijesine 14-16 gradus, gündüzüne 21-23 gradus maýl bolar.
Yurdumuz boýunça may aýynyň 3-üne magnit hadisasynyň gowşap täsirli saklanmany arşylýar. Ediz watandaşlar, ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyna garal. Pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi. Şeldeki ýadyrky wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 3 göterim artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyr burun örtügini ulanmaklygy maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr arşagy berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban ýylyşlar. Bulary berja etseňer, ýylyň istenlik basynyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda tişeresenýär. Ähli tişeriniň özüne bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoşta onuň ediz adamlar.